Salam gaderly watandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men size bugünkü okap berjek goşgym täze goşgy. Goşgyň soňuna bunyň kime degişligini kommentarida hökman ýazyň. Goşgyň ady Sarjy oglan. Ana näme? Diňleň, lezzet alyň. Birazjyk satira goşulan. Ağlagal magal bilen irden permany ýazar. Nahardan soň çaýdan soň öýlen permany bozar. Gelegel ben tanatdy. Sarjy oglan özüni ýeňiljek gaýdyp alýar irden beren sözüni. Aly daňdan düşökdi, ýatanyň üstün bassy, är ýaly süýrekläp getirip türmä bassy. Parahatlyk getirjek diýdi saçlaryn darap, sözüni soňlamanka çözdi eýrana tarap. Bir gaýtawul alan soň biz ýeňdik urra diýdi, gorkan öňürden edip işeňe barýa diýdi. Ertir irden ýan etip täze hokka garaşýas. Onuň çyny bolsa-da biz ýumara gülüşýäs. Biri Abaşan Kihoti, biri Orsun Sançysy. Siýaset mi ýa teatr? Ýetenek bulan gamçysy.